بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. صدق الله العظيم. Hürmetli mümin musulman doğullu, alem jahanın eyesi bolan Allah hemmeňiziň etýän taat ibadatlaryňyzy öz fazly kerem bilen kabul etsin. Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň Allahyň dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi, etýän dogalaryňyzy, sanaýan tesbihat, taqdisatlaryňyzy Allah öz fazly kerem bilen hemmeňizden kabul etsin. Hudaý tebarek we taala can saglygy, emniyeti başymyzdan aýyrmasyn. Allah dini oturuşuklary, aýtýan eşdiýärlere amel tawfigyny nesip etsin inşallah. Lataiful Ma'arif diyen kitapta Müslüman doğullu Hazreti Ebu Bekir Belhi diyen bir evliya aydiptir. Recep ayı Müslüman adama, Recep ayı Müslüman adam deneni sepmek ayıdır deyiptir. Yani emelleri dene daqadani Recep ayda sen ekmeli ayın. Evde Şaban ayı gelýär, Şaban ayı Müslüman adam eken zadyny suwarmak ayıdır deyipdir. Yani üstünden su vermeli, emelini köfeltmeli, mudawamet etmeli. Ondan sonra mübarek Ramazan ayı gelende orok ayıdır deyipdir. Yani sen o tadyny netijeni 2 aylap daýawdurdun, Ramazan ayda ormaly ayıňdyr deyipdir. Hudaý tebarek we taala Recep ayı, Şaban ayı, mübarek ayı hemmemize mübarek aylandyryp hemmemiz netije alıp inşallah gelecek yıllara Allah hemmemiz canymyzy sag edip imanyň içinde, emniýetiň içinde, yurt parahatçylygyň içinde mübarek Ramazanla, Şabanla, Recep aýlary Allah hemmemize emellen dolu ay edip hemmemize nesip etsin inşallah. Gurrun başlamak hak muqaddeme Müslüman doğullu, yaş jawan oglanlar, qaw yağılla, suuli yağılla, gaty yağılla, hemişe qara bulutlaryň içinden çykýar. Yani suuli yağılla hemişe qara bulutlar bir defeňde asmanyny qaralýar, şol qaralýan bulutlardan qaw yağyn ýagýanlar. Seňde ýaşaýyşyňda, seňde zindegiňde qyynçylyklar bar bolsa, bulut ýaly qaralyp defeňde duran bolsa, her yerden sana eziyetli, azaly, qyynçylykly, musibetli sana gelip qara bulut ýaly bolup duran bolsa, qara bulutlardan qaw ýagyn çykşy ýaly Allahyň rahmeti de seň üstüňde bolýanlar musulman dogan. Qara bulutlardan qaw ýagylla gelşi ýaly seň zindegiňde qyynçylyklar bar bolsa, qaralyp duran bulutly qyynçylyklar bar bolsa, ýzynyň rahmetli, Hudaýyň rahmeti seň üstüňde kän boljak musulman dogan. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, musibet, qyynçylyk kändir. Emma inki olaqan qyynçylyk bir adam öz balasyny, ýüreginiň miwasyny, öz jiger guşesini ellenmermeklik. Yani balasy, musulman öz çağasyny ellenmermeklik bir olaqan musibet, qyynçylyk musulman dogullu. Bir oğulny, gyzyny, çağasyny ellenmeren enatalara bir ýöne Allah kuwat aýtmaly. Musulman dogullu, olaň ýüregindäki ba derdi, olaň ýüregindäki azyny onu söndürmek qyyn. Emma ýöne Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hatipleň başy Rasulullah aleyhissalamyň bir mübarek sözüni aýdyn, ey ene, täsiň ýüregiňi Rasulullah aleyhissalamyň sözü aram edamasa, Hudaý Taala'dan aýtýan kefi mübarek sözü aram edamasa, ýoksam hiç kim seň ýüregiňdäki derdi diýindirip başarmar. Emma Rasulullah aleyhissalam sözlese, Peygamberimiz aýtýar diýsek, hemme hatipler lal bolar.
Hemme awodan kepli yerle lal bolar. Son hatiplen başı Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtýaşy mübarek sözi. Her wagt bir musulman adamyň çagasy dünýeden geçse, Hudaý Taala periştelerine aýtjak. İza mata waladul abdi qala Allahu li malaikatihi. Musulmanyň çagasy dünýeden geçenne Hudaý Taala periştelerine aýtjak ha musulman dogolla. Men bendämiň çagasyny ruhuny qabz etdiňizmi? Feyequluna na'am. O perişteler aýtjak, "Hawa ya Rabbi, sen benden çagasyny biz ruhuny qabz etdik, janyny aldyk." Hudaý Taala aýtjak, "Oň ýüreginiň miwasyny qabz etdiňizmi janyny?" Ol aýtjak, "Hawa ya Rabbi, ýüreginiň miwasyny aldyk elinden." Hudaý Taala aýtjak, "Mäza qala abdi?" Sizoň balasyny, jiger guşesini, ýüreginiň miwasynyň janyny alaňyzda bendem näme diýdi? Hamidaka wastarja. Hudaýa saňa şükretdi. Allah'dan gelenler diýip sabretdi. Inna lillahi ve inna ileyhi raciun aýtdy. Hudaý Taala aýtjak, "Şey diýdim bendem, bendäme cennetten bir öý salyň, cennetdäki öý salan öýüňiziň adyna da semmuhu beytel hamd. Oňa hamd öýü diýakydan at beriň." Ol bendämiň men şeýle oň janyny çagasynyň janyny alamda, ýüreginiň miwasyny alamda, ol hamd aýdyp, ol inna lillahi aýdan bolsa, cennetde bir jaý salyň, o cennetiň jaýynda adyna Beytul Hamd takyň diýip Hudaý Taala şeýle periştelerini aýtjak musulman dogolla. Hudaý tebarek we taala oglan uşagyny çagasyny ellenmerellere Hudaý tebarek we taala yüreklerine giň sabry bersin. Hudaý tebarek we taala ahiret balalary etsin. Allah yüreklerine kuwat bersin. Emma musulman dogolla bu mübarek hadis bir muqaddemetdi. Bir ene Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın zamanında Musayleme-i Kezzab mın yüreginiň miwasyny, mın balasyny bir zulm, mezlum halatda zalim molakadany biinen yüreginiň miwasyny elinden alýar. On şahadet derece ýetirýär. Şo wagtda ol inen reşadeti, şahameti, on Allah ve Resulullah aleyhissalatu vesselam'a bolan muhabbeti her esirde, her nesille, her zinany erkeklere ders musulman dogolla. Ol ene kim bolmaly? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam on hakkında aýdypdyr. Ol zinanyň derecesi kan falan adamlardan on derecesi bolend, beýik diýipdir Resulullah aleyhissalam. Şu mübarek hadisin üstünde aýtýarlar tarihta şu aýdyljak zinana müň däne erkekden derecesi bolend, müň däne erkekden gawy diýip aýtýar. Ol Huda ýoluna özüni feda etýärliň osturasy, nimunesi, rehberleri, Allah ve Resulullah'a muhabbeti ba diýärliň başy. Her kim şojaatda Huda ýoluna misal wurulýan bolsa, olary ostura bolan, nimune bolan bir zinana musulman dogolla. Hatta öz zindegisini, näçe däne çagasyny, adamsyny, hatta öz goluny, elini Huda ýoluna beren zinana. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın jeng meýdanynda yüzünü güldürüp hatta azı diýişini kökeden zinana. Resulullah aleyhissalam hoş bolupdyr, gülüpdir, azı diýişi görnüpdir musulman dogolla. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam on hakkında dua edipdir. Allahümme ec'alhum rufaqai fil cenneh. Hudaýa şoň eçersini cennette de men bilen rafiq et, men bilen ýoldaş et diýipdir da. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan paýyn alypdyr ha ola musulman dogon.
Hudaýa cennetde de maňa refik etşolar, ýoldaş etdip Rasulullah aleyhissalatu vesselam doga edipdir. Tamam zinanalara ey ayallygallam, ey enelem, ulgu tutunmal zinana bizlere şılaha. Her bir kafirin, her bir dinimizden daş bolup ýöreler, biz ulgu tutunmaly musulman ayallygan. Ey enemiz, iqtida etmeni, üymeni, ulgu tutunmaly behterin şahsly şılaha bize musulman dogullu. O zamana bir zamana bilen fark etmeýär. Ay o wagtda ola gawçylykda gezip ýörler. Ýok, onnäki ba ýürek, hemin bizdäki ba ýürek bilen hiç farky ýok. Ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah hiç bir adamyň içinde iki däne ýürek goýanak. Sen bağlağından süreyim, sen öz çağağından süreyim, sen yüreğin miyvasından süreyim, naga cigerin yan bolsa, bağırın yan bolsa, o zinanaň da bağrı yanandır çağasından süreyim. Onda da şu yürek ba musulman dogon. Imme onnaki iman, onnaki Hudaýa we Rasulullah aleyhissalame ba muhabbet onu öwet alypdyda. Oğlanı şoňy terbiyet etmedi, biz şonu olgu tutunmaly. Jiger guşesi şehit bolan wagtynda o da nezre şahadete ýetýär, ewde ýeters gurrüňine. Çağatı şehit boldy diýip habar gelen wagtynda şu günden sürem ýetişdiripdim diýýärdi. Bulan etip terbiyet bersin wezen, ey eneli, ey ayallygallar, oğulgy terbiyet bermede şyndan ders alaýlyň. Oğulgyzymyzy raqsa ahenk bilen terbiyet bermek musulmanyň ahlagyndan dädir. Oğulgyzymyzy imani terbiyet bermeli musulman dogan. Ya ey enele, şizre zinanalardan biz ders alaýlyň. O zinana kim? Hazreti Nusaybe radıyallahu anha. Hazreti Nusaybe Ka'b'ın gyzy Rasulullah aleyhissalatu vesselam'e daýaw sahaba bolup musulman bolandan soňra tamamy jeňlerde şereket edipdir. Ey musulman dogan, ey ene, biz olgun şundan alaýlyň. Gaýna bolup ýaşapýan gelin bilen gaýnaň arasynda tamamy zinanalary olgu bolmaly musulman dogan. Gaýna öz gelin bilen näzire berhord etmeli. Şizre zinanalardan biz ders almaly musulman dogullu. Ey gaýna bolan ene, geliniňi öz gyýdyň ýaly gör. Şolardan iman dersini alaýly. Geliniň eýni öz gyýdyň ýaly bolsun. Geliniňi gelin göz bilen gözleme, gyýdyň diýdi gözde. Jan gyýdym, oglumdan bir eziyet görseň, oglumdan bir bedahlagyň görseň, oglumdan bir betqylygyň görseň, döwere aýdyp ýörme, kim aýtjaňy bilmän aýlanyp ýörme. Ya özüň ogluma aýtma. Sen maşyňa erkek sırýar, sen diýeniňi etmer. Jan gelinim, gel men özüme aýt, men oň enesi. Maňa da diýip başarmar, meni ene görer. Sen özüň hiç wagt özüň narahat etip ýörme, ya kim aýdyryn diýip ýörme. Maňa gelle aýtdy. Ey gaýna bolýan ene, geliniňe şizre öz gyýdyň ýaly gör, şondan ders alaýly. Ya ey gelin, senne öz eneň ýaly gör. Onu gaýna göz bilen gözleme, ihtiram et. Rasulullah aleyhissalatu vesselam bihimmemize ders aýyny, hususan mahsusan zinanaly ders almaly mundan. Bir oglan awara bolup bir zat diýse enesi, oňa bir zat diýse zinanasy. Cennetde eneň aýagynyň eteginde bir de ýanyna ýoldaş bolup gezip, oglan hem awara da. Rasulullah aleyhissalatu vesselam bir mübarek sözünü asl kanun gaýdany aýdypdyr. Şol icra bolsa gelin gaýlanyň arasynda gaw ýaşaýyş boljak. Men lem yerham sagirana we lem yuwaqqir kabirana felaysa minna. Her kim biziň giççigimize rahmet etmese, giççikde ulyň silamasa, ihtiram etmese, biz musulmanlaryň ahlagyndan daş ýatýar diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Geliniňe rahmet. Ey gelin, sen de gaýnyňy ihtiram et, eneň ýerine gör. Bir oglan
Ey musulman dogollo. Mıň içinden gürrüňler açyk gitjek bolsa gürrüň kän ha. Bir ene oğluna birini everjek bolupdyr. Ene bir gyzy isläpdir, Allah başga birini isläpdir. Oğlan nesip bolupdyr, Allah'ın isleýäni bilen izdivaç etýär. 10 ýyl geçipdir, 15 ýyl geçipdir, 20 ýyl geçipdir. Häzir de ene şo taýda sen meň diýenim etmediň diýip hem oğlun farkly goýa, görýä, hem gelinni başga gelinlerden farkly görýä, hem şoň oğul gyzyn başgalardan farkly goýa. Bir edalet-de, bu Hudaýdan gorkmaly. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy: "İttakullah wa'dilu beyne awladikum." Allah'dan gorkun, oğul gyzyň arasyna edaleti raýat edin. Sen birini isläpdirsiň, Allah başga birini isläp nesip bolupdyr, Allah'ın ýazany bolupdyr. Näçe ýyl üstünden geçipdir. Häzir de geliniň başga gelinlerden farkly tutýan bolsaň, Hudaýdan gork. Oğluň başga oğullardan farkly tutýan bolsaň, Hudaýdan gork. Ey ene. Hazreti Mevlana näme diýär? Hiç bergi der ne yuftat az diraht bi qaza ve hukm an sultan baxt. Ey Allah'ın hukmu bolmasa ey musulman dogan. Allah hukmetnese bir bağdan bir yaprak kaçyam yere. Allah'ın hukmu bolmasa bir bağdan bir yaprak kaçmaya yere. Az dahan lokme neşod suye gelu ta neguyet lokme ra hakke udkhulu. Sen bir zady iýen geluňa garşyn, bokurdaňa garşyn gitmer Allah udkhulu. Allah aňry gir diýmese şo lokmany ýutup başarmaýar adam. Hiç dendani nekhandetler cahan bir reza ve emri an ferman revan. Hiçbir ağız, hiçbir diş Allah icazet vermese gülüp başarmaya. Allah islemeptir, Allah mını isleptir. Näçe ýyl üstünden geçipdir? Ol gılığı, ol ahlak musulmanyň ahlagyndan de musulman dogan. Han rahmetmeklik. Biz bu gurrun ağzyýas, ey gelin senne gaýynnyň sila. Öz çağasyny, jiger guşesini, yüreğiniň miwasyny näçe ýyllap saklan eneden bir zat görseň, oň oğluny aýdakydan enesinden doýurup durma. Sen ne ihtiram et. Sen ne sila hormat et musulman dogan. Bu gurrun häzir aýdyp dus mugaddeme bolupdy. Tamamy zinanyla ders almaly musulman dogan. Muny aýtmaklykda ay ahun gelini yamallady, gaýnan yamallady. Yok musulman dogan, şahsy yamallamakda sifati yamallamak. Biderek ahlagy yamallamak. Kur'an okuýalle moratda kän fazilatly hadisler bar dämi? Kur'an okuýsaň şu derejeli bar diýip. Emma Kur'an okuyan adam okuyan zadyna amel etmese şeriat yüze galmaya, ona da azab var diýip aýtdy. Gurrun bir şahsy yamallamakda musulman dogollar. Biderek ahlaklar aýrylyň. Ey eneli, ey gelili, ey aýal dogollar. Bu bir nasihat, diniň aýtýan zady. Hazreti Mahtumul İşan näme diýär? Men diýdim bir neçe pendo nasihat. Bilseň nasihatdir, ýogsa fazihat. Men aýtýan zadym bir näçe nasihat. Bilseň nasihat bolup düşýär. Yo bilmeseň de fazihat bolup düşýär. Bihuda sözlerini diýme nasihat, yalançy sözlerini aýdagy bolma diýär Hazreti Mahtumul İşan. Baýdylýan gurrunle hemmämize nasihat ey ene. Ey aýallygan, ey gelin bolýan. Biri-biriňi ihtiram et, biri-biriňe sila et. Biri-biriňe diniň içinde imanna ýaşamaklygy geleliň şu zinanadan öwrenýän. Hazreti Nusaybe radıyallahu anha. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwara hicret etmedinden öňçe 72 tane Medineli sahabalara sataşıp beyat etýärler. 72 tane sahaba, 70 tanesi erk adam, 2 tanesi zinana musulman dogollar. Şu zinanalarning biri ol Medineli sahabalar musulman bolanlaryň evvelleri şu Hazreti Nusaybe. Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen şol beyat etýärliň biri. 70 erk adam 2 zinana bolsa, şu 2 zinanaň birisi Hazreti Nusaybe radıyallahu anha. Musulman bolandan soňra ey musulman dogollar, cihat bilen marufa, sabr bilen marufa.
musulman bolandan soňra jeňlerden galmandyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen jeňlere şerekat edipdir. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in zamanında jeňlere şerekat etýär. Serdar İslam Halid ibn Walid'in leşkerine goşulyp gidipdir. Hazreti Ömer Faruk'un wagtynda da jeňlere şerekat edipdir. Emma bir olokon mıň tarihte sirede gurrunlarken, reşadetleri, şujaatlerken wagt boljakken musulman dogolla. Emma olokon bir bolan wakaile iki däne, bir Uhud jeňinde, bir de ýanky jiger güýşesi bağlasyn ellen bermekdikde. Uhud jeňinde Hazreti Nusaybe aýtýar radiyallahu anha, jeň başlady, men tamam musulmanlara suw berýärdim diye. Musulmanlara suw berýärdim, yaraly gelse yaralaryny daňýatdım. Şeýtirip jeň Uhud jeňi musulmanlyň nefine bolup barýardy. Birden suw berip meşgul bolup duruşyma bir gördüm, musulmanlar ýyllaryna gaýdyp gelýär. Musulmanlyň hemmesi ýyza dönüpdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna gözledim, sany 10'a ýetmeýän adamlar Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna uruşupdy. Elimdäki suwga we äp berdim, kılıcı alakadany Resulullah aleyhissalatu vesselam'a gittim. Özüm, adamim ve iki däne oglum. Hanawadaty bilen barpdyrlar Resulullah aleyhissalam'ın öwünden defa edip durupdyrlar musulman dogolla. Şu gynçylyk ýagdaýda Resulullah aleyhissalatu vesselam başga bir ýyna dönüp barýany aýdypdyr, biz zinana bolansaň elingdäki seperini bir Nusaybaga dipdir. Ol adamdan ýanky seperi alakadan men uruşmana durdum diye. Emma şo ýagdaýda bir atyň üstünde bolansaň meni bu gadry kılıjy bilen şu ketifime vurdy. Emik yaralandım. Elim galdyrmany güýjüm ýetmedi. Jeň meýdanyna bir zenana ha musulman dogolla. Jeň meýdanyna bir zenana ha Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan defa edipdi. Hatta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam soňram jeň tamam bolanda aýdypdyr. Sağım gözlesemde, solum gözlesemde, tamamı men gapdylymda men bilen deň jeňeden zenanaşy dipdirdi. Şo wagtda men ketifime bir gaty yaralandım. Şo yaralan adamy da özüm elim bilen şeýle vurdum, elimdäki bilen arkalyn atyň üstünden yere düşdi. Şo vuran adamyň özüni öldürdüm diýär. Şo vuran adamy elimdäki bilen vurup atyň üstünden arkalyn gaçyrdım. Şo taýda da şol adam öldürdüm. Resulullah aleyhissalam şo sahnäni görende näme etipdir musulman dogolla? On daýowlugyny gören wagtynda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gülüp diýişleri görnüpdir da. Yani şizre bir ýaman daýow bir denana. Oňa men şo ýarany alyp dokam Resulullah aleyhissalam oglum gıygırdy. Ummek enine yetiş diýdi. Üstümde Hudaý şahit diye yaram balığı ýada düşenak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın can taglygy, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a bir zat bolmasa bolýa yaramdan habarym ýokmuşdygym diye. Emma oglum gelakadan men kenara çekdi, Resulullah aleyhissalam gıýgyryp duransaň, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam muňa gelakadan aýdypdyr. Ey Nusaybe, senden başka kiş muňa jydajakka, ey Nusaybe, senden başka kiş muňa jydajakka biderdi diýakadany Resulullah aleyhissalam näçe gerek tekrar etipdir. Oň yarasy beter güýçlemişdik. Hatta soňra öýde aýtýar, bir ýyllap derdinden ýaňa gymylap başarmadım diýär. Kimiň ýolunda? Resulullah aleyhissalamdan defa etipdi musulman dogolla. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ondan hoş walakadan näme doga etipdir? Bu paýyny alypdyr ha musulman dogolla. Resulullah aleyhissalatu vesselam hoş walakadan Hazreti Nusaybaga doga edipdir. Allahümme ec'alhum rufaqai fil cenneh. Hudaýa şolary cennetde maňa ýoldaş et diýakadan Resulullah aleyhissalam doga etipdir da. Hudaýa şolary maňa cennetde ýoldaş et diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu dogany etipdir. Şo dogany Resulullah aleyhissalam maňa etdi. Dige dünýede men hiç dat soňra maňa gaýgy bolmady diye. Näme paýyny alypdyr da Resulullah aleyhissalam hoş etipdir. Hazreti Mahtumul İşan näme diye? Ey mundan ders alaýlyň da musulman dogolla. Ýagşynyň gadryn il bilmez, ýagşylar daşda bellidir.
Ýagşyň gadryny hiç bilmeýär. Maktumul Işanyň özüne gadryny bilmeýändir diýär wagtynda musulman dogolla. Mevlam nazar salsa kime bolajak ýaşda bellidir. Hudaý bir nefere rahmet nazaryny salsa, ey musulman dogolla, bolajak adam ýaşlygyna belli da. Çonuňa Allah rahmet nazaryny salypdyr. Öýde yatıp etme günah, ey ýaş oglan. Öýde yatıp etme günah. Gol ayagyň bolar gowah kıyamet gününi eliň ayaklaň taňa şahit boljak aleyhiňe. İle penhan haka aga asladym işde bellidir. Asladym işde belletýär. Biz enana jeng meýdanyna kynçylyk ýagdaýda özüni belletipdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mundan hoş bolup şu dogany etipdir da. Allahumma ec'alhum rufaqa'i fil cenneh. Cennetde maňaşylar ýoldaş etdipdir. Emma min qyn imtihany ogly bilen. Musaylime-i kezzab özüne iddiayı peygamberi eden, Allah'ın gaharına galan, Allah'ın haşmına galan bir betbaht. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a bir namy iwerýär. Sefirinden ola 2 nefer bolup gelýärler. Ola aýdypdyrlar namaň içinde Musaylime ýazypdyr. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Musaylime Resulullah'dan Muhammed Resulullah'a dipdir. Özün peygamber tanıýakydany, menne sen bilen peygamberlikde müşterek boldum. İkimiz şerik bolduk dipdir. Sen yerin ýarsy senki bolsun, yerin ýarsy da menki bolsun dipdir. Walakinna Quraysh qawmun yazlimun. Yerin ýarsyny al, ýarsy menki bolsun dipdir. Emma siz Quraysh ile hatdan geçýäňiz, yerin hemmesine eýe boljak bolýaňyz dipdir. Muny wezäň edi kepleýişinden özün mälim etdi musulman dogolla. Aýdyp duran zadyny wezäň yerin ýarsy sizinki, ýarsy menki bolsun diýipdi. Özde peýgamberlik iddia edip duran adam. Hazreti Sadi aleyhirrahman näme musulman dogolla? Tamert sokan ne gofte başat, ey bu honereş ne hofte başat. Adam keplemese bize dersa musulman dogolla. Adam keplemese eybi honeri basırgılluda. Emma heminki keplep başlasa näzirdigin tanip bolýar. Mesirde bir wagt bir adam barmışdyk. Tükençilerin arasında 20 ýyllap tükençilik bilen bile gezip ýören bolmaly. 20 ýyl geçse bir hemsaye tükençilere aýdypdyr. Ey şu hemsaýamyz 20 ýyl bäri bile gezip ýöz. Hi agzyndan bir keplenak. Mun agzyndan kepliýänini göremizak. Şehe göre akylly adam bolmaly. Keplemeýän adamyň akly känni ýaly. Şu akylly adam bolmaly. Şoň ýanyna baraýlyň, nasihatini alaýlyň. Gaw kepliýän gurrunlaryny alaýlyň diýip barýarlar. 20 ýyl bile gezipdirler. Mesriň akylly adamsy şu diýip tanypdyrlar. Şoň keplenak diýip. Döwregini alyp barypdyrlar. Ol adam da men döwregim adamla Allah diýakadan keplep başlapdyr. Tamert sohan ne gofte başat, ey bu honereş ne hofte başat diye Hazreti Sadi aleyhirrahman. O keplemen gezip bir ayıbı var mı, honer var mı, mehfi basırgılıktı. Emma keplemeni durupdur, yanındaki adamla bir-birinin yüzünü gözakadan çıkıp gidipdirler. 20 yıllap Mesir'in akıllı adamsı mükadi ettik, keplep başladı, Mesir'in inki samsağımıştık diye gidipdirler de. Musayleme'de şozure kepleğinde Resulullah aleyhisselam'ı eyyemçkini özüne peygamber deyip duran adam. Emme samsıklap, yani bir direk zatlara yadakadan Resulullah aleyhisselam'ı veriptir. Hatta Emr ibn Asiyan sahaba radıyallahu anh, Müslüman bolmadımdan önce Musayleme'yi kezzabe sataştım diye. Hava Muhammed'e näme iýinni deyipdir aleyhissalatu vesselam. Musayleme aýdypdyr. Hazreti Emr ibn As onda okuydum, Müslüman bolmaptım diye. Vel asr innel insane lefî khusr illellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil haqqi ve tevâsav bis sabr. Muhammed'e inen suresi deyip okuydum diye. Musayleme öz ýanyny bir lahza duran kistirýedi, özüne wahy gelýän ýaly. Soňam kellesin galdyrakydan maňa da wahy iýinni. Menne saňa okuýaýyn ey Emr diýakydany Hazreti Emr sahabaga okuyupdyr. Oň okuyan zady näme? Musayleme aýdypdyr, ya weber ya weber.
innema enti uzunani ve sadr. Bir heywanın adyny aýdyp, bir semur diye farsilap, ey semur, sen iki tane gulaň madyr, sen gursagyň madyr diye akadan şunu okuyupdyr da. Näme mäna başynda musulman dogalla? Näme allanyp? Hazreti Emr aýdypdyr jawabyna, men Muhammede imanım ýok diýipdir. Ýöne sen aýtýan zadyň yalanlygyna bilýän, sen men yalanlygym bilýänligim seni bilip duň diýipdir da Musaylama özüne. Sen näme aýtyp ýöň diýipdir. Şol Musaylama Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a şu namany berýär. Ýeriň ýarty senki, ýarty menki diýip. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da oňa jawabyna Hazreti Nusayban jiger guşesini, yüreğinin miyvasını Hazreti Habib ibn Zeyd radıyallahu anhi yaş sahabanı sefir edip Musayleme'ye veripdir. Emme Musayleme bin Naman alan vaxtında Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın getiren iveren namasını bir hürmeti edipdir. Iveren sefirine nihayet zulmedipdir Müslüman doğalla. Bir almal dersimiz, ey cavan, ey Müslüman doğalla. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Musayleme'ye naman iyi verenine ol bir ihtirami etti. Her zamanada Resulullah aleyhisselam şunu aytýady, Peygamberimizden bir hadis gelse peseler. Resulullah şunu aytýadıysa nazar vermene jaýymyz ýokdur. Peygamberimizden gelişi hadis ise fakat kulak asarsın, teslim olarsın. Nazar vermene, ona sen hiçbir intikad etmene jaýymyz ýokdur musulman dogalla. Hazreti Abdullah ibn Mubarak radıyallahu anh aytýär: "İza ja'akal hadisu an Rasulillah fakhza lah." Peygamberimiz bir zat aytýär diýilse peselersin, fakat eşitersin. Ona teslim olarsın. Ol akla sığmaya diýmersin, çon din akılla, din nakıl. Resulullah aleyhisselam'ın mübarek gursagyndan bize nakıl bolup gelýär. Resulullah aleyhisselam'ın mübarek gursagyna Hazreti Cibreil'den nakıl bolup gelýär. Hazreti Cibreil'den Allah'dan bize nakıl bolup gelýär. Dine sen fakat teslim bolmaly. Her zamanada Peygamberimizden bir söz aýdylsa musulman adam teslim bolar. Ona nazar vermene, ona sen diliň bilen, eliň bilen bir zatlar yazmany fezai mejazide ejazan ýok. Musaylama bir ihtirami etipdir. Hazreti Habib ol Nusaybe radıyallahu anh'ın yüreğinin miwasyny zınzırlara bagladypdyr. Tamamy öz adamlarynyň arasyna mundan sorapdyr, getirdäkidan el aýag zınzyrdan baglygy duran sahaba dimdik durupdyr musulman dogalla. İmany mundan öwrenýäliň. Dik durup gön bolup imanyna gaýym duran sahabaga Musaylama Allah'ın gahrına galan kezzap Musaylama aýdypdyr. Sen kimin sefiri? O da men Muhammed Resulullah'ın sefir diptir. Aleyhissalatu vesselam. Sen Muhammed'i ne milyan diptir? Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diptir. Men Muhammed Resulullah bilyan diptir. Meni ne milyan oham diptir. O da öyle peygamber dipiyor da. Hazreti Habib onu gözdakidan el bilen işaret ettir. Eşitmeyen näme diýäniň dipdir. Yani sen arzyşyň ýok, kefin arzyşy ýok dipdir. Celladyna aýdypdyr. Hazreti Nusaybe radıyallahu anh'ın yüreğinin miwasy jiger guşesin gör zulüm bilen näme etjek bolýar. Celladyna aýdypdyr. Duran yerinde innamından bir ozbun kesse okla dipdir. Duran sahaban, yaş sahaban ol inen yüreğinin miwasyn duran yerine innamından bir yer gofara akadany oklapdyr. Hatta bir rivayette evini ot yakakadan odoklapdyr. Inni näme diýen Muhammede dipdir. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dipdir ýene-de. Muhammed Resulullah bilýän men dipdir. Men näme bilýän dipdir. Kulağım sen diýen zatlaryň eşitmeýär dipdir. Ýene bir ýerin kes dipdir. Innamından ikilenci bölüğün kesakadan evini oklapdyrlar. Inni näme diýen dipdir. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dipdir. Ýene men şahadet berýän Muhammed Resulullah dipdir. Maňa näme diýen dipdir. Kulaklarym sen diýäniň eşitmeýär dipdir. Inni ol zalim ağzyn saklap dilin kesin dipdir. Ey musulman dogalla, ey jawan oglallar.
İmanın üstünde duran sahabanı ve de mübarek dilin kesip ağzını kızılgana yuptur. İnni dili bilen keplep bilmeye, inni näme diyen Muhammed Resulullah bilyen mi diyene kellesi bilen işaret ettir. Maňa näme diyen diyene kellesini kaldırıptır. İnni elin kestiriptir. Kolun kestiriptir. Şo ýagdaýda kitapda aýtdy musulman dogolla fakat ýarty adam bolup galypdyr. Şo derdin içinde can beripdir. Ey biz imanymyzdan süreyim, ey jawan musulman dogon. Näme gynçylyk görýäs? Näme dinimizden süreyim eziyetler çekýäs? Bir günäni terk edip bilmeýän bolsak, bir iman ol iman bilen nagat farkly. Innamyňa bir tiken nurtende jydap bolanak. Çon kesira khar der payaş cehet, payı khudra ber ser zanu nehet. Ayaňa bir tiken nurtende jydap bolýarmy? Her ýolunyň gelýän onu çykarjak bolýan. Khar der paşo çenin doşvar yap, khar der dil çon bo vedvadeh cevap. Ayaňa bir tiken nurtende jydap bolmaýan bolsa, yüreğinde iman ma, yüreğinde bir güne diýen tiken dürten bolsa, şonu çykarmana bernamaň dökmeýän bolsaň, şonu çykaryp yüreğinden günäni aýyraýyn özümden diýmeýän bolsaň, bir iman täzelemeli ha musulman dogon. Şeýitdirip oňa günde şahadet derejä ýetdi. Şahadet derejä ýetdi, emme gün cennete garşy gitdi. Resulullah aleyhissalatu vesselam bu habary eşden wagtynda fakat Allah'ın hukmuna sabretmeli ýakadan gynanyp Resulullah aleyhissalam sabretipdir. Emme inesi näme etipdir musulman dogolla. Ol Hazreti Nusaybe radiyallahu anha aýdypdyr. Habar gel, sen jiger guşaň, sen balaň, sen yüreň miwasyny şu ýagdaýda Musayleme şehit etdi diýen wagtynda limisli hada a'dattuhu. Şizre günnen süreyim oğlum yetiştiripdim diýipdir. Şizre günnen süreyim oğlum yetiştiripdim diýakadan iki diýişlerini bir-birine degirip gysyp hiç tat keplemendir. Ey enele, ey atala, biz öz oğul gyzymyzy nämeden süreyim yetiştirýäs? Hedefi näme edipdir oğul gyzymyzy? Muňa aýdyp duran kefin özde limisli hada a'dattuhu. Şu günnen süreyim yetiştirdim diýakadany iki diýişlerini bir-birine diýişlep şeýle sabretipdir. Ýogsam jiger guşasy balasa ha musulman dogolla. Soňram ýöne Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh'ın zamanında, hilafet vaktinde şu Musayleme'ye kezzabe leşkeri veriyor Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Hazreti Nusaybe radıyallahu anh'a de gittiye. Hazreti Halid ibn Velid'in leşkerine koşulakıdan musulman dogolla. O jengde de öz elini şotada muňa kılıç kesakadany eli şel bolupdyr, Osmanlyr. Huda yolunu elinade ellenmerdi, erin ellenmerdi, balasın ellenmerdi. Huda yolunu elinade şeýle ellen beren bir mübarek zinana sahaba. Hatta soňram şol eli bilen, şol ismeýän eli bilen bir meridi elin çekasa, Allah'ın izni bilen meri şo tada tagalýamışdy. Şojure bir mübarek zinana. Biz atlı bilen yine durmandyr. Hazreti Ömer'in hilafet wagtynda Hazreti Ömer Qadisiye jenginde İran'ı fethetmäni ýiberen wagtynda şoňa da gaýdypdyrdy. Şo tada da öz tawanyny göre musulmanlara suw berip, musulmanlaryň hyzmatynda bolup, soňra musulmanlar jeňi üstem çykan wagtynda İslam perçemin galdyran wagtlarynda tarihda aýtdy sire kitaplarda şu zenana gaty aglapdyr. Ona näme dip aglayan diýerlerinde Handek jeňinde Resulullah aleyhisselam bir olokon sahra gelende Resulullah aleyhisselam maňa Fars'ın asarlary berildi. Allahu ekber diýdi. Resulullah aleyhisselam Fars'ın asarlaryny fethetýänini mojde berdi. Kaş Resulullah aleyhisselam'ın özü biziň aramyzda boluşyny görsetdi da dip aglapdyr. Soňra Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafet wagtynda şol alan yaralary bilen bedenine ufunet edip şo bilen bir wafa dünýeden can merak edany Baqi kabristanyna jaýlanýar. Ey musulman dogolla, Hudaý tebarek we taala ondan razy bolsun. Razy de bolupdyr Allah. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta aş-şajara.
Hudaý Taala aýtdy, sen bilen beýat edip bagyň etegine sen bilen beýat edillen hemmesinden Allah razy boldy diye. Şoda şolaň içinde barmışdy Hazreti Nusaybe radıyallahu anha. Hatta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, şo bagyň eteginde men bilen beýat edillen hiç birisi oda girmer. Şu zenana da şolaň arasyndaky baglaň birmişdik. Emme mundan almaly derslemiz, ey enele, ey ayal oğullu, İmanın içinde, sabrın içinde, şucaatın içinde, gayratyň içinde, Allah ve Resulullah'a muhabbetin kökezmeklikde görün näme derejeleri, näme gynçylyklary görüpdir. Emma Hudaý Peýgamberiň hukmuna boynuny qıllan inçe daqadan Allah'ın qada qadaryna teslim bolan zenana. Hudaý tebarek ve taala ol zenanaň mübarek bereketinden, on mübarek Allah'ın üstüne yağdırıyan rahmetinden bizden üstümüze hassa zinanalarımız onu ulgu tutunmana Hudaý tebarek ve taala hemmemize nesip etsin inşallah. Hudaý tebarek ve taala aydan eşdellerden kabul edip hemmemize Hazreti Nusaybe radıyallahu anh'ın şucaatini, muhabbetini, imanın üstüne dayawdurmaklaryny hemmemize nesip etsin inşallah. Her jelesede bir tesbih anar tiptik inşallah, bir jeleseden meylek Hudaý tebarek ve taalaň 99 däne adyny her jelesede bir mübarek Allah'ın adyny 100 gaýtar sanar tipdik. Cemaat musulman dogullu, hayır dogadan, üýüşmelengden galmaýlyň. Bir adam iki özi bir şaň derbaryna barsa, bir şaň gapsyna barsa, bir özi barsa şaýat innelmesin. 10-15 nefer bolup barsa, inni näme maka diýerle. Emme üýşakadany näçe nefer, bir kowum, bir kabile, bir taýfa üýşakadan şaň gapsyna barsa, inni oňa ähemmiyet goýar. Näme diýip gelileke, näme diýjek, näme aýtjak zatlar baka diýer. Emme Erhamur Rahimin Allah, sen bir özüň marsaň da sana Hudaý Taala ähemmiyet goýýandyr. Üýşip da bir ýerde Allah'ın gapsyny elimize açyp doga etsek, Allah inşallah hiç wagtda dogalar gaýtarmar. İnşallah üýşip doga edilýän ýerlerden gayrat edin galmaň. Bir jelesede tan aljak tesbih, öňçäki Allah'ın öz mübarek Celle Celaluhu Allah ady. Allah adynyň fazilati kutaja musulman dogullu. Her bir adam bir isleyen hajatları bar bolsa, ya Allah kän tanasa, Hudaý Taala asanjak şoňa isleyen zatlaryny berer. Hatta bir meriz yatan yerinde ya Allah'ı tanasa, ajal gelmedik bolsa, Allah ajal yazmadyk bolsa, tamamy pezeşkli düktörle on elajyndan aciz galan bolsa, ya Allah'ı kän tanasa, şol meriz tagalar dip, ya Allah'ın fazileti hasiyetler dip saniye musulman dogullu. Hudaý tebarek ve taala inşallah bir jelesede sanacak ya Allah'ın hormatyna hemmemizin isleyen zatlarymız asan edip hemme merizlere şefa versin inşallah. Ötelleň ruhşat bolur ýal bir elhem 3 kul huvallah. Ewinden izinden 5 tane salavat bilen 100 gaýtar ya Allah sana verin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.